kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşimizde hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men sizin bilen Hudaýyň padşalygynyň bahasy barada gürrüň etmek isleýän. İlki bilen gelin Mattanyň hoş habaryndan 13-nji babyň 44-46-njy ayatlaryny bilelikde okalyň. Göğün şalygy ekin meýdanynda gizlenen hazina meňzeýändir. Bir adam onu tapıp alýar, sonra onu gaýtadan gizleýär we begenip barıp ähli zadyny satýar da ýankı ekin meýdanyny satyn alýar. Bundan başga da göğün şalygy odan dür agtarýan täjir ýalydyr. Ol gymmatbaha bir dürü tapıp ähli zadyny satýar da onu satyn alýar. Yine şu iki ayatda iki sany tımsalın üstü bilen, misalyň üstü bilen göğün padşalygynyň nähil derejede gymmatly bir zatlygyny, ähli zatdan gymmatlydygyny görkezmek isleýär. Seredin, bu İsa'nın aýdan sözleri. Ekin meýdanynda bir hazyna tapýar. Bu hazynany görýär de bu hazynany ýene gaýtadan bu meýdana gizläp, gidiye de barıp ähli zadyny satıp ýankı ekin meýdanyny satyn alýar. Bu meýdanyň içinde bu hazyna da gizli. Yeri satyn alan adamın ol yerin içindäki bar olan yer asty baýlyklary da ol adama degişlidir. Diýmek ol yeri satyn almady ýa-da yerin gymmatlylygy üçin yeri satyn almady, ol şol yerde gizlenen hazyna üçin ol yeri dolulugyna satyn aldy. İkincisi olsa bir dür agtaryan, dürdeneleri agtaryan bir täjir ýalydyr. Ol şol agtaryp ýören dürdenesini tapýa we ähli zadyny satyp şol dürdeneni satyn alýar. Göğün padşalygy diýe şuňa meňzeşdir diýe. Bu iki meňzetmeniň misalyň bir meňzeşligi bar. Meňzeşligi näme zatda? İkisinde hem ýankı hazyna we dür iň gymmatbaha bir zat diýip görkezýär. Ýankı iki adam hem bir zat edýärler, meňzeş bir zady. Olar ähli bar zatlaryny satyp, biri ýankı hazyna üçin yeri satyn alýar, beýleki täjir bolsa ähli zadyny satyp, ýankı dürü satyn alýar. Diýmek ki, ähli zatlardan beýik bir bahasynyň barlygyny olaň ikisi de gowy düşünýär. Ýankı yerdäki gizlenen hazyna da ýankı täjirin tapan, gözläp ýören we tapan dürü onuň eýe bolan toplan baýlygyndan, bar zadyndan hem gymmatlylygy üçin ol bar zadyny satyp olaň ikisi de ýankı hazynany, ýankı dürü satyn alýar. Bunu bizim durmuşumuzda nähil diýip düşünýäs? Bunu göğün padşalygynyň bahasynyň şeýli beýikligini, ähli bar olan zadymyzdan beýikligini görkezýän bir misal dälmi? Men durmuşda şeýle adamlary gördüm. İsa Mesih'e iman edenler, İsa Mesih bilen garşylaşan adamlar, yüzbeyüz görüşen adamlar, onun kimligine iman getiren adamlar, olaryň durmuşynyň umuman düýbinden üýtkendigini görýän. Şeýle ılımlı, bilimli adamlar, bay täjirler, iş adamları, näme edenen bolsa, İsa duşmazdan ozalkı durmuşunda, olar İsa Mesih'e iman edenden soň, ähli işini, ähli zadyny, ähli özüne girdeci ýa baýlyk getiren zatlaryny taşlap, İsa Mesih'in izine eýerip, onun şägirdi bolup, onun padşalygy üçin hyzmat etmek kararyny alan adamlary görýän. Durmuşda beýle adamlar gaty kändir. Hakykatdan da olar İsa Mesih'in gymmatlylygyny bilen adamlar, ona göz yetiren adamlar, ona iman eden adamlar, ähli zadyny bir ýanyna taşlap, İsa'nın izine eýerip, onun şägirdi bolup, ona hyzmat etmäge başlagan adamlar bar. Başka kili adamlarda bütün täjirler, ýankı iş adamları, gaty baý adamlar, köp zatlara eýe bolan adamlar, özleriniň fabrikasy, ýene nämesi bar olan, mülkü bar olan adamlar, baýlygy bar olan adamlar, İsa Mesih bilen duşandan soň ähli
girdecisinin köp bölüğünü, bar olan baylığını Hudaýyň padşalygy üçin, Hudaýyň padşalygynyň hoş habaryny ýaýramagy üçin beren adamlar ve İsa'nın izine eğren adamlar var. Hudaýyň padşalygynda maddi tarapdan ona hizmet edýän adamlar var. Olar näme üçin beýle kararlary aldylar? Sebäbi bu adamlar Hudaýyň padşalygynyň gymmatyna çyn yürekden düşünen adamlar. Bu yerde Hudaýyň padşalygy gizli hazyna bilen, yankı gizli olan, tapması kıyın olan dürdäne bilen deňeşdirilýär. İsa gizli hazyna da şol tapması kıyın olan gymmat baha dürdäne de mendirin diýär. Ýadyňyza düşýän olsa, İsa köp geze Hudaýyň padşalygyny wagyz eden wagtynda haýsy şähere, haýsy oba baran wagtynda ilki bilen Hudaýyň padşalygy geldi. Özünün gelmegi bilen Hudaýyň padşalygy geldi. Şonuň üçin towba edin, günähleriňizden el çekin ve hoş hawara iman edin diýip adamlara çağırış edýärdi. Emma şol bir hatarda Hudaýyň padşalygynyň gymmatyny bilmedik adamlar da bar. Eger adamlar bu dünýäde ýaşap ýören wagtynda Hudaýyň padşalygynyň, ýagny İsa Mesihiň gymmatyny bilmedik, İsa Mesihiň bahasyny bilmedik, İsa Mesih'ten de has, büyük başka zatları, bu dünýäniň berip biljek zatlaryny söýen adamlar, olar nädip ölümden soň ýaşaýyşyň açary bolan, cennetiň we döwzahyň açary, adamları hüküm edip, ya ölüme ya ýaşaýyşa goýberip biljek, ıhtiýaryň özünde bolan İsa Mesih'e, ölümden soň onu nähili, onun öňünde durup bilerler. Ya da bu döwürde ýaşap ýören wagtynda İsa'nın gadyr gymmatyny bilmedikler. Bu ýaşap ýören wagtynda İsa'nın bahasyny bilmedik adamlar ölümden soň elbetde İsa'nın öňüne gelerler. Çünki adam, bütün adamzadyň ýaxşy bolsun, ýaman bolsun, ölümden soň İsa'nın höküm kürsüsiniň öňüne geljegi hakdyr. Çünki asmandan ahirette İsa geljekdir. Ölümden soň İsa'nın gadyryny bilmegin elbetde bilersin, emma bunun sana peýdasy bolmaz. Çünki sen ýaşap ýören wagtynda sen onun gadyr gymmatyny bilmedin ve onu ähli zatdan biýik hasaplamadın. Onun bilen duşmak islemedin. Onun üçin ýaşamak islemedin. Ona ünüs hem bermedin. Ölümden soň bunu etjek bolarsın weli. Bu kabul edilmez. Sen ölümden soň onun bahasyny bilmege senin üçin giç bolar. Gelin yine de bir yere seyredelim. İsa kimleri nahara çağırmalı diye. Luka'nın hoş havarında 14. babın 12. 14. ayatlarında İsa'nın aydan sözlerine ünüs verelim. Onsoň İsa özünü çağırana şeýlediydi. Öýlenlik ýa-da akşamlyk naharyny bereňde dostlaryňy, doganlaryňy, ýa-da garyndaşlaryňy, ýa-da bay goňşularyňy çağırma. Çağırsaň, olar hem seni çağırıp öwezini dolar. Ziyapat bereninde garipları, mayıpları, aksaklары, körleri çağır. Olar sana öwezini dolup bilmedikleri üçin sen bagtda olarsın. Çünkü doğruların direlen wagty sana onun öwezi berler. Bu yerde bu dünýäniň ýaşaýyş düzgünlerine ters gelýän bir zatlary görýäs. Bu dünýäniň adamlary näme diýär? Bu dünýäniň adamlary gowy naharlar çağıran wagtynda, sadaka beren wagtlary, ziyapat beren wagtlary öýündäkileri, garyndaşlaryny, dostlaryny, doganlaryny, bay goňşularyny, garyndaşlaryny şeýle adamlary nahara çağırýarlar. Olary sen bir gezek çağırsaň, olaram elbetde seni qaytarıp izine seni hem çağırarlar. Neticede senin olara eden ýaxşylygyny olar izine öwezini qaytarıp bererler bu dünýäde. Emma İsa siz beýle etmeň diýip öz şägirdlerine öwredýär. Näme üçin? Sebäbi doganlaryň, garyndaşlaryny çağırsaň, olar hem seni çağırarlar. Baýlary, goňşularyny çağırsaň, olar hem seni qaytarıp çağırarlar. Olar senin beren ýankı ziyapatynyň, sadakanyň
bakasını bilmezler. O derecede büyük baka vermezler. Çünkü onlar da seni çağırıp izinde senin hem gönlünden turarlar. Ama siz ziyafat verinizde diye şagirdlerine garipları, mayıpları, ağsakları, körleri çağırın. Onlar sana övezini doldurup bilmeyerler. Onlar seni izine çağırıp senin onlara veren sadakan yağlı, senin onlara veren akşamlık ya gün ortanlık naharın yağlı naharı izine verip bilmezler. Ama doğruların direlecek vakti dünyanın sonunda senin onlara eden zatların diye övezi sana kaytarılıp berler. Başka çaydan vaktinde garipları, mayıpları, alsakları, garip adamları çağırsan nahara. Onlar şeyle bir minnettar olurlar. Senin eden beren sadakanın bakasını şeyle ulu derecede bakasını bilerler. Çünkü onlar sana onu izine kaytarıp övezini doldurup bilmezler. Onun izine kaytarılacak övezi yani berekellasını sen Hudaydan yüz etsedip bereketini alarsın diye. Bu küçücük tımsalın üstü bilen İsa yine de yankı berilen ziyapadın bakası vardı gürrün ediyor. İzinle devam ettiriyeriz. 14 Luka'nın hoş havarı 14. babın 15-24. ayatlarında yankı Hudayın padişalığının bakasını bilmedik adamlar vardı gürrün gidiyor. İsa bilen bile saçak başında oturanların biri bunu eşidende ona Hudayın padişalığında çörek yiyecek ne bağıtlı deydi. Ol hem ona şeyle deydi. Bir adam ulu ziyafat verip bir topar adamı çağırıyar. Nahar vakti bolanda çağırılanlara gelin ähli zat tayyar deyip hizmetkarlarını iyi veriyar. Emma onların bağrı dilleşen yağlı ötünç soğramağa başlayarlar. İlkincisi ona men bir bölük yer satın aldım. Gidip şonu görmeli. Hayiş ediyerin meni bağışla diyer. Beyleksi men 5 cübüt öküz satın aldım. Şoları barlamağa baryarın. Hayiş ediyerin meni bağışla diyer. Yine biri men yanı öylendim. Şunun için gelip bilmeyerin diyer. Hizmetkar gelip buları ağasına haber veriyer. Onson öy eyesi qaharlanıp hizmetkarlarına tiz şehrin köçelerine yollarına git de garipları, mayıpları, körleri, ağsakları şu yere getir diyer. Hizmetkar ağa senin aydanın yağlı yerine getirildi. Yöne entehkem yer bar diyer. Onson ağa hizmetkarına yollara, hayatlara bar da adamları güç ile getir. Öyüm de olsun diyer. Size aydiyarın. Çağırılan adamların yekicesi hem menin ziyafat naharımdan dağıtmaz diye. Şu yerde 3 kili adamların ağzak geçiyor. Bir adam ziyafat verip, öküzler soyup, koyunlar soyup, ulu bir toy tutup, Hudayın padişalığını buna menzediye serdin. Toy tutuya da yankı adam çağırılan mihmanları bu toya çağırıyor. Çağırılan mihmanlar 3 kili bakana bilen bu toy saçağının, ziyapatın bezelen saçağa gelmezliği için bakana tapyarlar. Onların birincisi bir bölük yer satın alıyor. Beyleksi 5 cübüt öküz satın alıyor. Üçüncüsü olsa yana öylenen biri. Onların hemmesi bir ses bilen meni bağışla, men gelip bilmerin deyip ötünç soğurayarlar. Ve saçak bezegli, naharlar tayyar, ama çağırılan adamlar buna kımmatını bilmeyerler. Ondan sonra öy eyesi qaharlanıyor. Hizmetkarlarına gidin de şehirden garip deymen, kesel deymen, ağsak deymen, yoksuz deymen, öysüz deymen, nehilik atlaktalığına mayıp deymen, qaramazdan gidin de onları çağırın. Öyüm mihmandan dolsun diye. Yine de yer var deyip hizmetkarlara aydiya. Gidin de yine de ovalardan şeyli adamları çağırın ve toy saçağı mihmandan dolsun diye. Ama çağırılanın hiç haysı buna münasip değil eken, onlar ziyafat naharından hiç dağıtmazlar diye. Bu yerdeki adamlar var da gürrün edeli doğanlar. Hudayın padişalığında diye
çörek yiyecek adamlar näkili bağıtlı deyip şagirdlerinin biri aydiya. Emma İsa aydiya. Hava, doğru aydiyan. Emma Hudaýyň padşalygynda ýanky ziyapat beren adam ýaly. Mugut, toya, tayyar olan saçaga, näzin ygmatlardan dolu, şeýle gowy naharlar bişirildi. Ullu toy tutuldu. Diňe toya çağırılan wagtynda bu toya gelmek islemediler. Hudaýyň padşalygy bir kıyın bir zada meňzedilmeýär. Hudaýyň padşalygyna gelmek üçin sen pul vermeli, mal vermeli, mülk vermeli ýa-da bunu öz işleriň bilen, ýagşy işleriň bilen kazanmaly ýa-da bir şeýle kabul etmesi ýa-da yetmesi kıyın bolan bir şertleri ýok bu taýda. Umuman aydan wagtynda şert ýok. Toya barmak üçin tayyar bezelen saçaga seni hormat edip gel diýip çağırılan wagtynda, diňe bir iýip içmek üçin, toy saçagynyň başynda oturmak üçin çağırılan wagtynda muňa ýok diýmeklik, men pikir edýän bu bir ahmaklyk diýip. Çünki beýle ýerlerden adamlar, çağırılan ýerden adamlar hiç açan yüz öwürmeýärler. Senden bir çıktacı çıkan yok, ya senden bir zat soralan yok. Diňe gel de meniň şatlygyma şärik bol diýip ýanky adam seni iýip içmäne nahar başynda toyuna çağırýar. Emma adamlar şonda da şeýle merhemet, şeýle ulu sowgaty, bu çağırlyşy, çakylyk hatyny ret edýärlerde tapýan bahanalary. Kimdir biriniň yerini göresi geldi, kimdir biriniň täze satyn alan öküzlerini göresi geldi. Üçüncüleri de täze öýlendim, barjak däl diýdiler. Bu adamlar Hudaýyň padşalygynyň bahasyny bilmediler. Emma ýanky öý hojaýyny, öýüň hojaýyny hyzmatkarlaryna gidiňde toy saçagynyň bahasyny bilen, gadyryny bilenleri çağırın. Bular garyplar, maýyplar, agsaklar, ýoksullar, her hili keseller, körler. Beýle adamlary çağırıp gelin öýüm mihmanyň dolsun diýe. Yine de bu adamlar bu ýaşaýyşda bu çakılığı kabul edecek adamlar bulardır. Emma çağırılan adamlar münasip däldirler. Men bu zatlara gören wagtymda şeýle gynanýan. Bu üç hili ýokardaky adamlar, bu çakılığı ret eden adamlar, bu dünýäde İsa Mesih, Hudaýyň ýekeje ogly bu dünýäge geldi. Ol bizden pul soramadı, mal mülk soramadı, ya bar zadyňy maňa ber diýip soramadı. Ýönekey bu tymsalyň üstü bilen aýdylýan zat budur. Ol bizi gaýtam, gelin Hudaýyň padşalygy geldi. Towba edin günäleriňizden el çekiňde, Hudaýyň padşalygyna saçak başyna geçin. Maňa iman edin, günäleriňiz bagyşlanar. Meniň izime erin, menden öwrenin. Çünki ýaşaýyş berici mendirin. Dünýäniň soňunda bütün dünýäni hökm etjek de mendirin. Gelin meniň izime erin. Hudaýyň padşalygynyň şertlerine göre, onun kada kanunlaryna, düzgünlerine göre ýaşaň. Halas bolarsyňyz, günäleriňiz bagyşlanar. Ebedi ýaşaýyşa eýe bolarsyňyz. Sizden artık köp zat soramadym, dilemedim. Gelin meniň padşalygyma girin. İsa Mesih'e iman arkaly meniň padşalygyma girin diýip çağırış edýär. Emma bu dünýäde adamlar muňa ähmiýet bermeýärler. Bu dünýäde adamlar bu çakılyktan has başka bir zatlary beýik hasap edýärler. Şol ütken zat ýok. İsa Mesih 2000 ýyl mundan ozal ýere geldi ve ýaşady. Şol döwürdäki adamlar nähili bolsa, häzirki döwürdäki adamlar hasda İsa'dan artık söyen zatlary bar. Şol şu döwürde de täze alan öýü var, yeri var, maşyny var, ýene bir zat mal mülkü var. Umuman aýdan wagtynda adamlaryň Hudaýyň padşalygyndan beýik goýan zatlary häzirem gaty kendir. Şonuň netijesinde Hudaýyň padşalygyny
bilmegem islemeýärler, onun bahasını hem bilmeýärler. O barada eşitmek de islemeýärler. Çünkü ondan artık söyleyen zatları bar. Ama seyredin, ol bu döwürde hiç bir zat etmedi. Bolya, men çağırdım, size geldiydim. Saçak bezep sizi çağırdım. Siz gelmediniz. Emma menin öyüm mihmansız kalmadı. Buna münasip bolan bu çakılığı kabul eden adamlar, Hudaýyň padşalygynyň gymmatyny bilen adamlar, goý olar garyp bolsun, goý olar kesel maýyp körler bolsun, aksaklar bolsun, jemgyýetde pes derejeli adamlar hasaplansın. Emma olar Hudaýyň padşalygynyň bahasynyň beýikligini bilen adamlar. Olarda yerem yoktu belki, alan öküzleri de yoktu. Belki bu dünya baylığı da yoktu. Ähmiýetli sayaryalı. Ya İsa'dan beýik goýan hiçbir zady yoktu. Şonuň üçin olar Hudaýyň padşalygyny gelen wagtynda bu çaklygy olar kabul etdiler. İsa Mesih'e iman etdiler. Dünýäniň soňunda ol ýerde güýje, güýzde sanalar diýilen zat var. Dünýäniň soňu gelen wagtynda yankı bu dünýädäki Hudaýyň padşalygyna ähmiýet bermegen, onun bahasyny bilmedik adamlar ah diýip göz ýaşlar dökerler. Agy bolar. Şeýle bir adamlarda puşman duýgulary bolar. Olar käşke biz de Hudaýyň padşalygynyň bahasyny bilsedik, ýaşap ýören wagtymyz muňa ähmiýet beren bolsak, biz hem İsa Mesih'e iman edip ýaşan olsak, diýip şeýle puşman edýän adamlaryň sany milliardlardan geçer. Emma ol döwürde bu kyn bolar. Çünki ol giç olar. Ol döwürde sen İsa onun bahasyny ähli zatdan beýik edip goýup bilmeýän. Çünki häzir bu dünýäde halas bolmak üçin Hudaýyň padşalygynyň bahasyny bilmelisin. Birinji tymsaldaky adamlar ýaly gögün padşalygyna ähli zadyny satyp şol hazynaly ýeri satyn aldy. Täjir hem ähli zadyny satdy da şol bir dürü satyn aldy. Bu adamlara Hudaý akyldarlyk berdi. Çünki olar nämenin nämedigini bilýän adamlar. Bu tymsaldaky adamlar bar zadyň bahasyna düşünýän adamlar. Bular wagtlaýyn bu dünýädäki geçici zatlar bilen bakyýetdäki bar zatlaryň ýaşaýyşyň tereze goýan wagtynda haýsynyň agyr, haýsynyň has gymmatlydygyna düşünen adamlar. Hudaýyň mukaddes ruhu biz her bir adamy Hudaýyň padşalygynyň bahasynyň nähil derejede beýikligini açyp görkesin we ruhu gözlerimizi açsyn. Biz bu dünýädäki wagtlaýyn bolan zatlary şeýle gymmatly diýip hasap edýäris. Emma bakyýetde gerek olan ýaşaýyş getiriji Hudaýyň padşalygynyň çaklygyny ret edýäris. Bu da ruhu körlükden. Biz diňe wagtlaýyn şu ýaşap ýören döwrümizdäki göze görünen zatlara baha berýäs. Emma göze görünmeýän baky zatlara baha bermek üçin Hudaýyň mukaddes ruhu biziň her birimiziň ruhu kör gözlerimizi açmalıdır. Haçanda ruhu kör gözlerimiz açılan wagtynda biz durmuşa başka hile seredýäs. Biz maddi zatları, bugün bar ertir oda atyljak zatları hiçbir beýle uly baha goýmarys. Biz bakyýetde Hudaýyň ýanynda hormatlanjak, bakyýetde gerek olan zatlaryň aladasyny edip başlaýas. Bakyýetde näme zatlar görüner? Bu tymsalda Lukanyň hoş habarynda kimleri nahara çağırmaly diýilen ýerde seredin. Sen diye baýlary, garyndaşlaryňy, dostlaryňy nahar berseň, olaram seni izine çağırar, öwezini doldurarlar. Garyplary, maýyplary, aksaklary, körleri nahara çağırsaň, olar senin izine, öwezini doldurup bilmezler. Emma olary eden ýagşylygyň, dirileriň, dogruların direljek wagty. Dünýäniň soňunda dogruların direljek wagtynda öwezi Hudaýdan sana geler. Seret bu adamlar düşünüpdir. İsa diye düşünün.
size eden yaxşılıklarınızın övezi bu dünyada gerekmi ya da bakiyette gerekmi? Şunun için İsa diye, yeryüzünde baylık yığınaman. Bu yerde oğurlayandır, pos yiyendir, çüreyendir, baylığınız yok olayandır. Çünkü maddi zatlar yine de toprağa karşı gidiyendir, vaatlayındır. Göklerde hazine yığınan ol yerde ne oğurlar, ne de sizin baylığınız ol yerde çürer. Çünkü bakiyette hemişelik ol baylık sizin bilen bolar. Bu yerde şol düzgünleri yine de İsa'yı atla diye. Qadırlı ildeşler, qadırlı doğanlar. Hudayın padişalığı, onun bahasının beyikliğini bilin. Bu yaşap yören vaxtınızda bu padişalık için, bu padişalığın gelmek için, Hudayın padişalığının din gelmegi, ösmegi için yaşan ve bütün bar mal mülkünüz, bütün barlığınız, bütün gucur gayratınız, bütün yüreğiniz bilen hemişelik kalacak Hudayın padişalığı için özünüze bahşedin. Bar zadınızı bu padişalığın giyin gelmegi için yoklan. Çünkü bakiyette Hudayın padişalığı için hazır yoklan her bir zadınız münglerçe essedip bakiyette dünyanın sonunda onun özü Huday tarafından doldurlar. Koy Huday size akıldarlık versin ve bereketlesin. İsa Mesih'in adı bilen. Amin.